Dünýe boýunça bir mesel bar, Zibaýy der sadegi diýip. Ynsanyň rähetligi, ynsanyň jaýyllygy sadalykda. Ynsanyň ýürek hoşy, ýürek jaýyllygy sadalykda. Sadalyk diýdigi kefiň köpeltmesizlik, dogruja bolmak, eda çykarmasyzlyk, içiň bir tüýsli, daşyň başga bir tüýsli etmesizlik. Oňşoňkar bolmak, bolar-da diýmek, waý bolar, bolar diýmek. Är bolsun, zenana bolsun we her kim bolsun. Gaýta aýdaýyn, oňşoňkar bolmak, toýunda, ýaşaýşynda kefiň köpeltmesizlik, Kefiň köpeltmesizlik. Ynsan erk adam bolsun, zenana bolsun, özi özüni köseýä, özi kefini köpeltýär. Zorba-zor sadalykdan çykarýar özüni. Özi özüni köseýär-de. Ynsan özi özüni horlaýar. Bu gadar sadalyk bilen oňşusa boljak ýagdaýlar bar, kefin köpeltýär. Bu zatda oňşujak pahyr bar, ýa zenanasy kefin köpeltýär, ýa äri, ýa ene-atasy, ýa aslan ynsan özüni şu zamanda özüni horlaýar, halkyň gözünden düşürýär. Şeýdip özüni ýadyndan çykaryp barýar. Bir aýdylýan gürrüň bar, ýaş oglanlar, hajy dädeli. Bir farsça bir mesel bar-da, özem meselde bir aýdylýan bir ak kepbi. Gamy hut bihur ki gamhari nadari diýipdirler. Şuny ýazyp goýuň bir ýerde. Gamy hut bihur ki gamhari nadari. Ýadyňdan çykarma, seň gamyňda gezip bilen hiç kim ýokdur. Öz ýakyn garyndaşyňdan tä daşa barýança. Gamy hut bihur ki gamhari nadari. Näme boldy? Gama hot behor ki gamhari nadari. Öz dünýäň, öz ruhuň, öz imanyň, öz gabryň, öz kyýamadyň, özüň hesabyň çek, sen gamyň iýen ýokdur. Ondan çürim ýaň namazda Allahümme salli ala Muhammed, Allahümme barik ala Muhammedden soň Evvel näme okaýaň? Allahumma gfirli. Ene-ataňdan önçek özüňe doga etmeli. Allahumma gfirli, Hudaýa meni bagyşla diýdi. Ustadyňa doga etmekäň özüňe doga etmeli. Allahumma gfirli, Hudaýa meni bagyşla. Mähriban boljak hemme musulmanlara doga etjek. Evvel özüňe doga etmeli. Allahumma gfirli we li cemil mu'minin diýmekäň özüňe doga etmeli. Allahumma gfirli, Hudaýa evvel meni bagyşla. Hudaýa meni bagyşla. Hudaýa meni bagyşla. Gama hut behor ki gamhari nadari. Sadalykdan çykyp, ýa mal, ýa ogul-gyz, ýa oturan sendeliň, ýa magamyň, ýa postuň, ýa işiň diýip-de, özümi, özüňi ýadyňdan çykaryp, beýle gaşyn, kyýamat meýdanyna gaşyn geçip gidamaýly. Sadalyk bir bereketdir. Sadalyk bir bereketdir. Sadalyk bir bereketdir. Oham insan inişkef aýdaýyn, oham enemiz Hatijaň gürrüňine gireýin. Jemaatlar, bir gysgaça bir gyssa däl, ha gysgaça gürrüň. Bir wagt bir adam bende ahyr aýryljak wagtlary mişdikde, eý meriz hal ýatan mişdik. Amma bir azajyk hala gelipdir. Gözüni açypdyr, görse ogly, gyzy, doganlary, zenanasy hemmesi aglaşyp duran. Näme aglaýaňyz diýipdir. Hom ogluny gözläpdir. Ogul näme aglaýaň? Eý däde sen gitseň biz ýetim bolarys beýle. Zenanasyna sen näme aglaýaň? Bu sen gitseň men kim gözlär, men näjüre bolar? Her kim Ohm ýaňky adamyň özi aglapdyr. Sen nämä aglaýaň diýipdir. Men indi düşünýän, indi bilýän her kim özünden çürim aglap duranmyşdyk diýipdir. Oglum aglap dur özünden çürim ýetim galaryn diýip aglaýar diýipdir. Zenanam aglap dur özünden çürim aglap otyr. Men boş bolsam kim meni gözlär diýip aglap otyr. Men-de özüm aglap otyryn. Men kyýamadym näme bolar diýip aglaýan diýipdir. Gama hot behor ke gamhari nadari. Gama hot behor ke gamhari nadari. Gama hot behor. Öz gamyňy iýjek bolsaň-da, sadalykda öz gamyňa kän ýetişip bolýar. Oglan uşaňa ýetiş, bir ýetişmeli, oglan uşaňy äpbermeli, bu gürrüňle däl ki, gürrüň terse ýormaly däl ki. Bulara ýetişjek ýa dünýäni owadanlajak diýip, öz Ruhuň, ine gysgasy, öz ruhuň, öz gabryň, öz kyýamadyň ýadyňdan çykarama. Sadalykda gel bereketdir. Ulyga hormat goýmak, kiçige rehimli bolmak, günä, günäden, haramdan daş gezmek, Diliň menen yza, ezýet bermesizlik, milletiň zindigisine girişmesizlik, dehalet etmesizlik, sokulyşmasyzlyk. Fakat oglan menen gyz är-heleý bolup ýaşajakla, ene-atasy-da razy, halkyň kefinden çüým ýaşap bilen akla.